Balkan ve Livap vilayetlerinin orta mekteplerinde okuwçylardan tomuskı din jalyş mövsümi döwründe geçiriljek awatlaýyş işleri üçin yeni pul ýygnalyary. Balkanyň bilim resmileri pul beren okuwçylara okuw ýylynyň jemleýiji çäreginde ýokarlandyrylan bahalaryň goýuljakdygyny wada berýärler. Livapda her bir okuwçydan ýygnalýan puluň möçberi 400 manada çenli ýetýär. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçylary 24 aprelde Balkandan we Livapdan maglumat berdiler. Mekteplerin remontu üçin pulları şäheriň 1-nji, 2-nji, 3-nji, 5-nji, 9-njy, 10-njy, 13-njy we 15-nji mekteplerinde ýygnalyar. Toplanýan puluň möçberi her mektepde dürli bolup, ol 70 we 100 manat aralygynda ütgeýär. Mektep ýolbaşçylary we mugallimler puly tapşyran okuwçylara jemleýiji çärekde 4lik we 5lik baha goýmagy wada berýärler. Diýip ýagdaýlardan habarly yerli bilim işgäri anonim şertde gurrun berdi. Bilim işgärleriniň bir näçesiniň habarçymyza gurrun bermegine göre aglabasy 1980-nji ýyllarda gurulan mekteplerde awatlaýyş işlerini geçirmek üçin döwlet tarapyndan maliýe serişdesi goý berilmeýär. Döwlet tarapyndan pul bölünip berilýän bolsa-da ol mektebe ýa-da muallimlara gelip gowuşmaýar. Şol sebäpli etrap bilim bölümi muallimlara okuwçylardan remont üçin pul ýygnamagy dilden tawşyrdy. Bu mekteplerde onlarça ýyl bäri düýpli awatlaýyş işleri geçirilmeýär. Şol sebäpli olara has köp guruluşyk materialy gerek bolýar diýip Türkmenbaşyly bir muallim aýtdy. Lewabyň Türkmenabad şäherindäki orta mekteplerde hem tomuskı din jalyş mövsümi döwründe geçiriljek awatlaýyş işleri üçin okuwçylardan pul ýygnamak mövsümi başlandy. Häzir mektebiň remontu üçin pul toplamak işleri şäheriň 2, 12, 28, 29 we 41-nji mekteplerine dowam edýär. 41-nji mektebiň ýokary synap okuwçylarynyň her birinden bu ýyl 400 manat pul ýygnaldy. Çagamyň okuyan synapyna 30 golaý okuwçy bar. Bu 12 000 manat bolýar. Diýip Lewaply bir ýaşaýjy anonim şertde habarçymyza gurrun berdi. Onuň tasdiklamagyna görä köp ene ata synplary awatlamak üçin bu serişdäniň ýarysynyň hem ýeterlikdigini aýdyp, muallimlere we mektep ýolbaşçylaryna nägilelik bildirdiler. Mektebin administrasiýasy gep gurrun ýaýradyp ýörjek bolsaňyz bermän geçiň. Maňa gerek ýaly, siziň aladaňyz, siziň çağalaryňyzyň aladasy üçin edilýär diýip enatalaryň ýüzüne alyp goýberdi diýip Lewaply ýaşaýjy belledi. Lewap vilayet bilim müdürlügündäki ygtybarly çeşmämiziň tasdiklamagyna görä mektepleri awatlamak üçin döwlet tarapyndan indi ençeme ýyl bäri maliýe serişdesi goý berilmeýär. Emma her ýyl degişli resmi namalarda döwlet tarapyndan kesgitli möçberde pulun bölünip berilendigi barada serişde görkezilýär we mektepler maddi taýdan üpçün edildi diýilip ýazylýar. Bu ýokardan gelýän buyruk esasynda amal edilýär diýip çeşmämiz aýtdy. Azatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada Lewabyň we Balkanyň bilim resmiýetlerinden tesbir alyp bilmedi. Bu aralykda Garaşsyz neşir Türkmenistanyň kronikasy mektepleri awatlamak işleri üçin okuwçylardan pul ýygnamak mövsüminiň Aşgabatda hem başlanandygyny habar berýär. Parahat 4 etrapçasındaky 56-njy we 60-njy mektepleriň Parahat 7 etrapçasındaky 132-nji mektebiň we 30-njy etrapçadaky 32-nji mektebiň okuwçylarynyň her birinden 50 manat ýygnalýar. Diýip neşir öz ýurt içindäki habarçylaryna salgylanyp 23 aprelde çap eden maglumatynda belliýär. Türkmenabadyň köçelerinde polisiýanyň ýylaty gözegçiligi ýene-de güýçlendi. Şoňlar gedelenje çykan jüwitler esasanam ýaşlar polisiýanyň öňsüne çeker. Polisiýa saklan jüwitlere basyş edip jerime salýar. Lewap vilayatynyň administrativ merkezinde polisiýa işgärleriniň köçede gedelenje edýän ýaş jüwitleri gorkuzyp para alýanlygyny Azatlyň habarçylary 23 aprelde habar berdiler. Olaryň maglumatlaryna görä Türkmenabadda soňky günlerde ýaş ýigitleriň ençemesi halaşýan gyzlar bilen el tutuşup seýilgäklerde we köçelerde gedelenç eden wagtynda jemgyýetçilik tertibine gözegçilik edýän polisiýa işgärleri tarapyndan saklanypdyr. Yerli çeşmeleriň gurrun beren ýagdaýlarynyň biri şäheriň baş seýilgäkläriniň birinde bolupdyr. Sagat 18:30 töwürü halaşýan gyzym bilen Başbaýdak meýdançasyna aragyň kenaryna gedelenje edip ýörkäm garşymyzdan serjant pagony ýaş polisiýa işgäri çykyp köpçülükde bolup ýörşüňiz nähili. Eneň atan köpçülükde öýüdiňi nähili alyp barmaldygyny öwretmedimi? Döwlet paýdagynyň ýanyna türkmençilige gelişiksiz hereketleri etmekden utanyňyp teýilgäkiň merkezine harçalyk bagyna tarap ýöräp ýygyna düşmek buýurdy. Halaşýanym tolgunyp başlady. Harçalyklaryň arasyna hususy ulug we başga bir polisiýa işgäri durdy.
Dip Türkmenawatly ýigit öz baştan geçirenlerini gurrun berdi. Onuň sözlerine görä polisiýa gyzyň adyny, familiýasyny, ýaşaýan ýerini we enatasynyň atlaryny sorap oňa batyş edip başlapdyr. Şeýle şäher polisiýa bölümine alyp gitmek üçin awtologa zor bilen mündürjek bolupdyr. Ýigit muňa garşylyk bildiripdir. Polisiýa garşylyk görkezeniň üçin jinaýat işini gowdgar syp haýbat atdy. Gyz aglap ýalbaryp başlady. Soňra polisiýa işgäri ulagdan biraz daşa meni alyp gitdi we menden 100 manat sorady. Ýanymda bary ýogy 35 manat puluň bardygyny aýtdym we ol pulu aldy-da bizi goýup berdi. Dip başından geçiren wakalaryny gurrun beren ýigit aýtdy. Adatlyk bilen anonim gürleşen türkmenawatlylar polisiýa işgärleri özlerini galtaman ýaly alyp barýarlar diýerler. Yerli ýaşaýjylaryň sözlerine görä diňe teýilgäklerde ýa-da köpçülik ýerlerinde däl eýtem soňky döwürde jaýyň howlusynda oturan ýa-da köçeleriň islendik ýerinde el tutuşup ýa-da gujaklaşyp barýan ýaşlary taklap polisiýa bölümine alyp gitjek bolýarlar. Polisiýa tarapyndan saklanan ýaşlaryň we olaryň enatalarynyň sözlerine görä polisiýa işgärleri köplenç haýbat atyp ýaşlardan para almaga synanşýarlar. Parany bermekden ýüz öwürýänleri polisiýa bölümine alyp gidip gyzlaryň enatasyny çagyryp gyzy maskaralamaga çalşýarlar. Gyzy gorajak bolýan oglanlara bolsa polisiýa garşylyk görkezdirip olaryň hossarlaryndan 700 manada çenli para soraýarlar. Polisiýa ýaşlary bölüme mejburi alyp gitmeginiň bahanasyny şahsiýetini anyklamaly diýip düşündirýär. Diýmek indi adamlar ýaşaýan ýerinde gezelenje çykanda pasport götermeli boldy. Onuň ýaly düzgün nirede bar diýip soraňda sen köp bilýänmi diýip saňa has hem beter haýbat atýarlar. Dip Türkmenawatyň ýene bir ýaşaýjysy gurrun berdi. Türkmenistanda häkimetleriň ilaty ilkinji nowatda ýaşlara gözegçiligi soňky aýlarda göz görtele güýçlendirildi. Şu aýyň başynda Aşgabatyň sergäklerinde gezelenje edip din zalýan raýatlar gözegçilige duçar boldy. Sergäklerdäki polisiýa işgärleri ýaşaýjylara dürli çäklendirmeleri girdiler we ýokary synplarda okuyan okuwçy gyzlaryň we oglanlaryň bilelikli gezelenç etmeginiň öňüni almaga synanşdylar. Fevral aýynda ýurdun ýokary okuw mekdepleriniň umumy ýaşaýyş çaýlarynda ýaşaýan ýaşlaryň özlerini alyp barşy okuwdan boş wagtyny geçirişi we hatda tahyýa geyip geýmezligi hem häkimetleriň gözegçiligi astyna düşdi. Ýaşlara bu gözegçiligiň sebäpleri barada türkmen häkimetlerinden resmi düşündiriş bolmady. Türkmenistanda raýatlaryň köçede el tutuşup ýörmegine garşy çäreler öňem amal aşyrylypdy. Mundan öň 2022-nji ýylda köçelerden barýan dürli ýaşlardaky jüwetleri saklamak, olary polisiýa bölümine eltip jerime salmak we ahlak sapagyny geçirmek ýaly tejribeler bolupdy. ABŞ prezidenti Joe Biden udagy çeken harby ýardym mukjaty boýunça kanuny gol çekjekdigini aýdýar. Bu kanun tasdiqaty 23 aprelde Senat tarapyndan makullandy. Prezidentiň tasdiqlamagy bilen ABŞ-nyň harby ýardymlarynyň Ukraina iwerilip başlanmagynyň öňü açylýar. Men bu kanuny ertirmeniň storma gelip gowşan badyny oňa gol çekerin we Amerikan halkyna ýüzleme bilen çykyş ederin. Şeýlelikde biz Ukraina şu hepde ýaraglary we enjamlary iwermäge başlap biler diýip Bidenyň beýanatyny aýdylýar. Wekiller Palatasy bir näçe aýlap dowam eden çekişmelerden sonra bu kanun tasdiqatyny 20 aprelde kabul etdi. Munyň ýa-da ABŞ Senaty kanunnamasyny aňsatlyk bilen makullady. Senat Ukrainanyň söwüşýän harbylaryny ören zerur bolan ýardymlary öz üçin alýan kanun tasdiqatynyň peýdasyna 79-18 ses berdi. Bu akşam Senatdaky iki partiýaly köplük öwrüm pursatyny taryhyň talabyna jogap bermek üçin wekiller öýüne goşuldy diýip Bidenyň beýanatyny aýdylýar. Kanun tasdiqatynyň biri Ukraina 61 milliard dollar meşberini, ikincisi Israila 26 milliard dollar meşberini we üçüncüsi Hindi ýuwuşum mansebitini kommunist Hytaýa garşy durmak maksady bilen 8,12 milliard dollar meşberini terişdeleri gödeňine tutýar. Dördüncü kanun tasdiqaty TikTok sosial media goşundusynyň gadagan edilmek mümkinçiligini, ele salynan Rus aktivleriniň Ukraina geçirilmegini we Irana garşy täze sanksiýalar öz içine alýar. Senatyň köplük lideri Chuck Schumer maslahatlaşmalaryň dowamyny öz kardeşlerini kanunnamasyny makullamaga çagyrdy. Kiýew esasan ABŞ ýardymlarynyň gijikmegi netijesini emele gelen ýarag we okdary ýetmezçiliginiň arasyna öz territoriýasyny saklap galmakda kynçylyk çekýär. Bu taryhda öwrüm pursatydyr. Günbatyr demokratiýasy sowuk söwüşiň tamamlanmagyndan bäri megerem özüniň iň agyr wehimi bilen ýüzbeýid bolýar diýip Schumer aýtdy. Schumer Ukraina ýardymlarynyň makullanmagynyň ýygyny geçiren metbuat ýygynyny bu kanunçylygyň Amerikan howpsuzlygyny
we Gunwatar demokratiýasynyň howpsuzlygyny gorumak ugruna uzak wagt möhletiniň dowamyny Kongresse makullanan iň möhüm çäreleriň biri bolanyny aýtdy. Kanun tasamasyna garşy çykýan ýok sesleriň aglabasy öňki prezident Donald Trump bilen ýaranlyk edýän respublikanlardan geldi. Respublikanlar özleriniň kanun tasamasyna garşylygyny belli bir derejede onuň ABŞ howpsuzlyk meselelerini, hususan ABŞ-Meksika serhediniň putulandyrylmagyny öz içine almadylygy bilen düşündirdiler. Bukçy howa gorunuş okdärlerini we köp mukdarda artilleriýa iýermelerini şeýlede sowutly ulaglary we beýleki ýaraglary öz içine alýar. ABŞ resmileri käbir ýaraglaryň fronta tiz wagtda gowuşturuljakdygyny aýdýarlar. Şumer ödünün 23. aprelde giyişik Ukrayna prezidenti Volodymyr Zelenski "Bizlik iş bitdi, barın inni uruşda yeňici bolun" diýip habar berendigini aýtdy. Biden Ukrayna prezidenti Volodymyr Zelenski bilen 22. aprelde geçiren telefon söhbetdeşiginde Ukrainanyň gysgaly söwüş meýdany we gorunuş zerurlyklaryny kanagatlandyrmak maksady bilen Washingtonyň täze howpsuzlyk ýardymlaryny gysga wagtyň içinde üpjün etjekdigini wada berdi. Men Birleşen Ştatlaryň Senatyna şu gün Ukraina üçin möhüm ýardymlaryň makullanylmagy sebäpli minnetdardyr diýip Ukraina lideri öňkü Twitter X platformasyna paýlaşan postuny aýtdy. ABŞ-dan we Ukrainanyň beýleki ýaranlarynyň ýaraglaryň täze tolkunynyň gelip gowuşmagyna garaşlyan mahaly Russiýanyň gorunmak ministri Sergey Shoygu öz güýçleriniň Ukrainada howa bombalamalaryny giňeldip Gunwatar tarapynyň üpjün edilen ýaraglaryň saklanýan ambarlaryny hem nişana aljakdygyny aýtdy. Russiýanyň Ukraina şäherlerine uran agyr raket we dron darbalary köp sanly adam pidalaryny getirdi we ýurdun 10 hem 2 ýyldan gowrak wagt bäri dowam edýän uruşda ejir çekýän energetik infrastrukturasyna uly ziýan ýetirdi.